Altılancı bölek hormatly Molla Abdurrahman ahun teňlitana tagsirin namazyň izinden aýdylýan wörtler gerek däl, aýat okuymak gerek däl diýse Wahhabidir diýen sowtysynyň jogabyasy. 5 wagt namazyň izinden aýdylýan wörtler gerek däl. Namazyň izinden Qur'an okuymak bidgatdyr. We dua etmek bidgatdyr diýse bilin şol Wahhabidir. Hamidan we musalliyan. Bir bar namazyň izinden okylýan wörtler her kim ýeke-ýeke infiradi tarykada okuymak, munyň jaizliginde biran işgal ýokdur. Bul tertipde wörtleri enjam bermekni hiç bir alim we molla bid'at we nagrywa diýip aýdyn ýokdur. We bir bar namazyň izinden okylýan wörtleri ijtimai tarykada üýşüp, meselen muqtadilerden bir nefer namaz okulandan soň Qur'an azymy şänden bir kança aýat okuyup izinden mollama mescid ijtimai tarykada dua edip berýär. Böyle amalyň bid'atlygynda Hanafi fıkhynda fuqaha-i kiram tahrir edipdir. Qira'atul kafiruna ilal ahir ma'al jam'i makruhatun li'annaha bid'atun lam tanqul an's sahabati wa la an't tabi'in radiyallahu anhum kaza fil muhit. Fetwa-i Hindiye 5-nji jildi 317-nji safha. Qul ya eyyuhal kafiruna jemaat bilen okuymak mekruhdur. Näçiniki şol amal bid'atdir, naql bolmady sahabalardan we tabi'inlardan. Şol mesele gelipdir muhitda. وين فتوى تاترخانية هم قلبتر قراءة الفاتحة بعد المكتوبة لأجل المهمات مخافتة أو جهرا مع الجمع مكروهة. فتوى تاترخانية 18 جلد 49 صفحة. وسورة فاتحة نوقيمق فرنمازdan soň mühimler üçin huppiya cehr cemaat bilen mekruhdur. Sure-i Kafirun veya Sure-i Fatiha bir misaldır ki cemaatdan soň üýşüp Kur'an okuymaklygyň bid'atlygyna. Ýene hem muftiyana izamlar şöyle amalını sünnetten däl diýip tahrir etdirler. Hemçinan mufti Azam Hind, mufti Kifayetullah Dihlevi rahimahullah öz kitabı Kifayetul Mufti'de ýazypdyrlar. Thumma innama raja fi kathir min biladil Hindil جنوبية أدعو بكيفية مخصوصة بعض الرواتب يستقبل الإمام المقتدين ويدعون رافئي أيديهم ثم ينادي الإمام بصوت عال الفاتحة فيقرأ المقتديون الفاتحة ثم يصلون على النبي صلى الله عليه وسلم. بعضهم يتفنن فيه فيقول إلى روح النبي الكريم صلى الله عليه وسلم الفاتحة ويواظبون على هذا طول أعمارهم في جميع صلواتهم ويلتزمونه التزام واجب وينكرون على إمام ومأموم لا يفعل ذلك وربما يفضي بهم الإنكار إلى خصام شديد وجدال قبيح بل يؤدي إلى قبائح وفضائح من الجهالات الفاحشة. ففي مثل هذا يقال إنه بدعة تضمنت بدعات كثيرة لا أرى لمثل هذا وجهة من السنة. كفاية المفتي 4 جلد 51 صفحة. Ondan soň bişek ol zadyky rewaç tapan Hind Junubiýanyň köp şäherlerinde dua etmek mahsus keypiyet bilen sünnetlerden soň bakýar molla imam muqtadilere dua etýärler. Ellerini götüren halatda ondan soň nida we ses etýär imam bilen ses bilen el-Fatiha diýip bes okýar muqtadiler Fatihany. Ondan soň Nebi Kerim sallallahu aleyhi ve sellem'e duruşy şerif okýarlar. Bazysy bölek bolýar şonda bes aýtýar Nebi Kerim sallallahu aleyhi ve sellem'iň ruhuna Fatiha dowam etýär şoňa tul ömürlerinde hemme namazlarında walazym tutýarlar şonu iltizam wajib we inkar etýärler. Ýani betliyorlar Wahhabi diýip başga diýip bir imam we muqtadi ki şol amalyny etmese we köpürak baýys bolýar şoňa inkar etmek gaty uruşga we yaramaz janjal etmeklige. Belki baýys bolýar betliklere we fiziatlara nadan paýşalyklardan. Bes şol zatlaryň meňzeşinde aýdylýar biýjek şol amal bid'atdyr. Şola bolýar köp bid'atlary. Görem ýok şonuň misline taryka uruş sünnetten. Binaen namazyň izinden ayet okutmayan mollany Wahhabi diýip marifet etýärler. Bu okuymaýany hem Wahhabi diýip betliyorlar. Şol zatlaryň üstünde uruşu janjal etýärler. Şol zatlar bid'atlygyna delalet etýän açyk misaldyr. Liza bul ahundadymyz hem awamyn naslary özüne jezbetmek üçin we mollalar bilen muqtadileriň ortasynda janjalga baýys bolmak üçin bir hereket edip durlar maşaallah. Namazyň izinden ayet okuymaýany Wahhabi diýip marifet edipdir. Ahundadymyzyň şol kowluna binaen özü muddai ki namazyň izinden ayet okuymaly diýip Kaydı fiqhi bar ki el-beyyinatu alel-mudda'iyye deyip, bayat ahundadımız namazın izinden ayet okuymalı diyon kavluna edilley erba'adan beyyine ve thubut tapsın.
Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Bolmasa bul gepler puç we bi esas we bi bunyat we bi delildir. Delilsiz gep dinlenmiyor. Ahunda adamyzga näme baýs boldyka öz ýanynda öz aýtýan gepine qaýsy suqqa we mahkem delil bolman durup böyle Wahabi diýip petwa beripdir. Bul iş gaty iştibah we ýangyşdyr. Weýne hem namazyň izinden ayet okumak lazimy diýilse, bir adam namaza asryň bir rekatyny ýetişde, 3 rekatdan galan adam molla imam salam berenden soň özü galan rekatyny ýetirmeli bolar. Şol tertipde namazdan soň ayet okumak lazimy bilinip belent ses bilen ayet okulsa, namazyň 3 rekatyndan galyp namaz okuyup duran namazynda ýangyş etse aýny mümkin. Şol ýüzden hem namazyň izinden ayet okumak bid'atlygy bellidir. Näme sebäp bul ahunda adamyzga böyle puju bi esasu bi delil gepleri milletge takdim edip dur. Ya merdumları özüne cezbetmek üçin veya qaýsy bir pertten taassub üçin veya quru bir aýdarmyşlar diýip aýdyp dur. Ve minallahi tawfiq.